Turkmenistanda adatdan güyşlü aya yazılı hova du edr Yurdun kävr sevitlerinde Xvaanın temperaturası rekord çenli çli aşakla Marvel lepelaettlarında yılı gaz ve elektrik 3çünçlüü pes, ilat yılanmakta qnçlık çekyarr köp ovallarda yaşyıcılar odun yakı yılanyarlar ayazlı huva mekteplerde okulların nə resmi yatırılmağına Cemiyetçilik transfer seri 3ünçüllüünün böktömövne getirdi Bu yaxdaylar varrada azaltlık radyosunun habarçıları 13 yanvarda hakda yurdun dürlü sebitlerinden maglumat berdiler. Hova maglumatların Çapedian Meteo Jurnal Neşirinin habarına göre, Marinin Serhidavat şehirinde 13. yanvara ya geçilen giyce, Hovanın temperaturası minus 27 gradus oçenli soğudu. Bu sevitte Hovanın temperaturası hasaba alınıp başlanalı veri, İng Pes 2. Gorközücü dörü. Sebitte İng Pes Gorközücü, 1905. yılda hasaba alınıp, şonda Hovanın temperaturası minus 33 10 18 gradus aşaklaptı. 2008-nji ýyldaky aýadly gyşda terhi dawatda bu görkezüji -26.17 gradusa deňe bolupdy. Häzirki aýadly gyş welaýatyň tas ähli ýaşajysy üçin agyr geldi. Hususan da çetki owalarda gaz, elektrik üpçünçiligi juda pes. Elektrik ýa gaz peçlerini ýakyp bolmaýar. Köp owada elektrik we gaz üpçünçiligi düýbinden ýok. Türkmen galan etrawynyň Zähmet Toyhan birleşigine gazyň we togun güýjüniň gaty pesligi sebäpli gaz we tok peşlerini ulanyp bolmaýar. Adamlar ýylanmak üçin odun satyn alyp yakmalyp olýarlar bir töreşki wodun mung manatdan satylýar. Dip adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy aýtdy. Sakarçaga etrawynyň daşky owalarynyň köpüsini gaz barmayar. Hatda gaz turbolary hem çekilmedik. Çasgyn owasynyň ikinji bölegi ojor odun we ulumanyň tereğini ýakyp günlerini görýärler. Adamlar öyün içinde gyş ýygynmaçlaryny geyip, ýagny galyň penjeklerini çykarman oturýarlar. Öýler gaty sowuk, giýjelerini hasta sowýar diýip, sakarçagaly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bu aralıkda hakimiyetler tarafından sevitin gaz çekilmedik ovalarının yaşaycılarına yenillikli bahadın gaz balonları paylanıp başlandı. Yönü bular gaz turvaları çekilmedik ovaların ehli yaşaycısına berilmeyer. Tademeli kirlerine cahit alan yaşayıcılar üyelerinin ova resmilerini arda tavsırıp üyelerinin şul yerde yaşayan onu resmileştirmedik olsa onunla olur. Yenillikli bakadan gaz turbularını alıp bilmeyerler. Şeyle yaşayıcıların sana azel. Hükümetin paliyan gaz balonları 100 manat bolup olorun bağdırda kınırkı 500-600 manat aralığını yütkü yer. Dip habarçı ayttı. 13. yanvarda Türkmenistan'ın orta mekteplerinde qış deyin calış günleri tamamlanıp okullar qaytadan başladı. Köp molim Yurdun Bilim Ministerliğinin mekteplerdeki qış deyin calış günlerinin mehletini uzaltmağına qarashandığına Yönü yani bu yagda qarashilani yalı bolmadı. Muna qaramadan marli enataların köpüse çağalarini mekteplerini uğrotmadı. mekteplerini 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 geldi. Sınıf cuda soğuk bolmoğu sebep oldu. 13. yanvarda giyce yurdun gün doğur Demiradık velayetinin dolandırış merkezi Türkmenabat şehirinde hovanın temperaturası minus 25 10-14 gradusu çenli soğudu. Meteo jurnal neşiri bunun sebitte hovanın temperaturası hasaba alınıp başlanılı veri. Yani 1894. yıldan veri iyin pes gorközü cüdağına idiyar. Bu 129 yılın içindeki iyin pes temperatura. Ünkü rekord derece mundan 123 yıl odol hasabı. hesaba alınıptı. 1900-nji ýyldaky şol görkezüji -23.18 gradusa deň bolupdy diýip neşir ýadyar. Marlylaryň güýçli aýadly howa bilen bagly ýüzüwez bolýan bökdünçlikleri lewapda hem gaýtalanýar. Bu sebäpde hem ýylat gaz we elektrik üçünçüliginiň pesligi sebäpli ýylanmakda kynçylyk çekýär. Çerji ve Travının vatın Livap DP və 8-ci mart ovalarında gaz və elektrik peçləri zordan işləyər. Dip sevitdə ka xabarçı aytdı. Türkmen hem köp qatlı jaylara çekilən merkezləşdirilən yıladış ulumları qadalı işləməyər. <laughs> Hatta olorda elini hem yıladıp bolmayar. Köp adam qazya elektrik peçlerini yada gaz plitalarının gözönöklərini yakıp koyup, öylərini qızdır yarlarlar. Sevetin orta mekteplerinde de mardakı yaqdeylar qaytalan yar. 13. yanvarda mekteplere dine molimlar bardi. Ayadli xova kocho yol hireketine him tesiri yetirdi. Yollorda köp aftulo hatardan chikip uchip qaldi. Shahirdaki cemyetchilik aftobuslarinin sani him azindan 50 götörüm azaldi. Muna açık meydandaki durolgolorda goylan aftobuslarun ayadli xova sevepli donup hatardan chikmagi sevep boldi. Bu yaqda ishe gidiyan adamlar transport bökdönsluğunu dörütti. Adımdır hususi içligindäki awtobuslar bolmasa näme ederlerdi bilmedim. Entegim şolar adamlaryň dadyny ýetişdirler. Dip habarçy bu awtobuslaryň giýjelerini ýapyk giňişlikde goýulyp, ayazly howadan gorolýandygyny hem aýtdy. Paýtakda habarçy jemgyýetçilik transport seri işdeler bilen bagly bökdönşlüklörüň him hem dörändigini aýdýar. 13-nji ýanwarda ýerden paýtakdan köçelerine çykan awtobuslaryň sany juda az boldy. Ýaşajylar wagtynda işe we okuwa baryp bilmediler diýip paýtakda habarçy belli TURKMENISTANDA Türkmenistanda şöyptäning başından bäri adaty bolmadyk ayadly howa dowam edýär. Türkmen medeniýeti bu barada gysga maglumat bersede, munyň bilen bagly ilatyň ýüzüwi dolyan kynçylyklar barada hiç zat aýtmaýar.